Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 2 gün ara kesme bilen 4 günüň dowamında ikinji gerek Mary welaýatyna sapar etdi. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň we ýagdaýdan habarly çeşmeleriniň maglumatyna görä, muňa häkimetleriň Garagum we Murgap derýalarynyň suwunyň doňmagy zerarly ilat arasynda Margres diýilýän elektrik stansiýasynyň işiniň towtamak ähtimallygy bilen baglylykdaky aladalary sebäp boldy. Şuň ýerden prezident mara geldi. Dinç günü bolandygyna garamazdan kanun goraýjylaryň ählisi Mary şäherinde nowatçylyk çekdiler. Döwlet başçysyny Margres şäherçisindäki Gres tok öndürüji stansiýa baryp gördü. Öňkülerden tapawutlykda bu gezek adamlary köpçülikle ýola çykarmasy etdiler. Dip Azatlyk radiosynyň Sebitdäki habarçysy 29 ýanwarda aýtdy. Ýatlasak döwlet başçysyny 26 ýanwarda hem Marda iş saparynda bolup, bu ýerde ministrler kabinetiniň göçme mejlisini geçiripdi. Türkmenistanyň medeniýet serişdelerinde prezidentiň ýekşenbe günü Mara edendigi aýdylýan sapary barada häzirlikçe hiç sat aýdylmaýar. Dünýäniň iň bir ýapyk ýurtlarynyň biri bolan Türkmenistanda bu maglumaty yerli häkimetleri hem tasdiklatmak ýa inkar etdirmek häzirlikçe başartmady. Ýöne prezident soňky hepdelerde Sebitde bir näçe gezek sapar edip, Galkynyş gaz känindäki işleriň ýagdaýy bilen tanyşdy we Garagum derýasynyň doňan böleklerinde derýanyň kenarlaryny berkitmek işine dik uçordan syňlady. Bu wakalar ýurtda aýazly howanyň arasynda ilatyň gaz we elektrik üpçünçliginiň yaramazlaşan, häkimetleriň derýalaryň kenarlarynda emele gelen buz gatlaklarynyň erep, suwuň joşma kowpy babatdaky aladalarynyň artan pursadyna gabat geldi. Azatlyň käbir çeşmeleriniň maglumatyna görä, prezidentiň soňky sapary häkimetleriň Garagum we Murgap derýalarynyň suwunyň doňmagy zerarly Sebitdäki elektrik stansiýasynyň işiniň towtamagy bilen baglykdaky aladalar bilen ilteşikli. Derýalaryň suwy doňup akman galan soň Gres tok öndürüji stansiýasynyň işini toktatmak howpunyň uly dogaýdylýar. Häzirki wagtda stansiýa ätýaşdaky suw saklaýjy kölden suw alyp ýene ýyzyna goýýar. Uly suw nasoslary bilen suwy alýarlar we emeli usulda elektrik öndürýärler. Emma şol suw nasoslary hatardan çyksa näme etmeli diýip howsala düşýärler. Dip çeşmämiz aýtdy. Onuň sözlerine görä elektrik hünärmenleri öz aralaryndaky söhbetdeşlikde nasoslar hatardan çykan ýagdaýynda tutuş welaýatyň we Türkmenistandan elektrik energiýasini import edýän ýurtlaryň toksuz galjakdygyny duýdurýarlar. Bu uly möçerde ziýan ýetirer. Häkimetler howsala düşýär ýöne bu ýagdaýlary halka ýetirmekden saklanýarlar diýip çeşmämiz bellidi. Bu aralykda häkimetler Garagum derýasynda kadaly suw akymyny almak, onuň kenarlaryny berkitmek işlerini güýçlü depkinde dowam etdirýärler. Olar derýanyň Türkmenhala etrafynda yerleşýän Zähmet Daýhan birleşiginden geçýän bölegindäki 3 hajy atly ýere has köp işçi güýjüni çekmäge çalışýarlar. Häkimetler derýada emele gelen buz gatlaklarynyň derýany ýaryp, çöl meýdanyna akyp duran ýerini ýapjak bolýarlar. Şol sebäpli Niçke owasynyň goloýundaky 3 hajy atly ýere her gününe 100 manatdan işlejek adamlar uradylýar. Dip habarçy aýtdy. Bu ýere edary kärhanalaryň we hususy firmalaryň resmi namalary düzüw bolmadyk, hiç ýerde ulanylmaýan tehnikalary hem uradylýar. Bu tehnikalar derýanyň çöle akýan bölegini ýapmak işlerine gatnaşýarlar. Türkmenistanda şu aýyň 1-nji hepdesiniň ahirinde aralaşan adaty klimat kadalaryndan aşa soğuk hova ýurduň çäginden geçýän amy derýada we Garagum derýasynda buzluklary emele getiripdi. Soňky günlerde howanyň maýlap buzluklaryň erep başlamagy bilen derýanyň öz akymyny üýtgedýändigi, häkimetleriň derýanyň kenarlaryny berkidip onuň öňüni almaga çalışýandygy barada Azatlyň habarçylary indi 10 gün çemesi wagt bäri maglumat berýärler. Derýada kadaly suw akymy üpçün edilmese, diňe ekrançylyk we ilatly ýerlere suw joşma howpa awanmaýar. Bu ýola goýulmasa onda Gres'iň işine hem oňaýsy täsir ýetirer. Şol sebäpli munyň bilen aşawadyň hut özü gyzyklanýar. Derýada alınıp barlayan işler günde 2 gezek dikuçordan video düşürilýär we paýtagta iýerilýär diýip çeşmämiz bellidi.